Salam Çara, şu Arkansas ştatına gelmeye kabul edeniz için, karşılandığınız için, hemen şu görüngeçliği kabul edip razı olduğunuz için köp minnettarlyk bildirmek isteyen ilk bilen özüňiz arada gitgaça maglumat berip bilersiniz mi? Ay hava men marda önsüm, marda okutordum, ondan sonra İstanbul'a, Türkiye okumana gittim. Otayda matematika molumçuluğu uğruna okap, bakalavr ve magistratura alıp berik Amerika'ya geldim. Amerika'da birazcık iş tecrübe edinimden soň ýene doktoranturada statistika uğrundan okumana dowam etdim. Şu adam okumanyň soňky ýyly şu soňky ilmi denge işlerini alyp barýan şu wagt. Biram üniversitede sapak berýän. Gatgoý. Siz Türkiýede haýsy uğurlar okudyňyz we haýsy üniversitetlerde okudyňyz? Türkiýede İstanbul şäherinde men Boğaziçi Üniversitetinde 6 ýyl okudum. 1 ýyl ingilisçe öwrendik. Ondan soň 5 ýyl bakalavr we magistratura birlikde gutardym. Uğrum matematika molumçuluğu. Gatgoý. Amerikada gelip statistika okudum diýäňiz. Näme üçin statistika taýladyňyz? Aýtmak bilersiňizmi? Statistika taýlanyň sebäbi men matematikaň içinde ähtimallyk temasyny gaty halayan matematikada ilki men matematikaň gowur başlan ýyllam gaty kiçik ýaşlarda 3-nji 4-nji klaslarda men gowur ýadym. 4-nji klas esasanam bizi direktorymyz Aşyr Nefesow okudyp başlapdy. Şo taýda gyzykly sorak edip gowy haladypdy matematikany. Ondan soň ondan ýokarky klaslarda okanda da men iň soňunda Türkmenistanyna matematika olimpiadasyna gatnaşdym, 3-njilik aldym. Ondan soň dünýä olimpiadasyna gatnaşdym. Türkmenistanyň adyndan çykyş etdim. Ondan soň statistika uğruna hyýal edip başladym da. Statistikada da sebäbi esasy maksat adaçyk maglumatdan uly maglumaty barmak asl maksat. Sebäbi meselem öýdäki ejeler biz nahar bişirýärler, nahar bişirenlerine olaňa metýän ady statistika. Duz natýalarda garýalar bir kıyadakda bir çemçecik alyp görýärler de buňa duz ýerine diýärler de. Ana olaň etýäni ansaz şekilde statistikaň bir görnüşini eksperimentini edip geçirýärler. Da bir çemçe bilen şo taýda bir gadan naharyň ýagdaýyna teredip bilýärler. Statistikada şonu etjek bolýar. Çara ýa Türkiýede okudum diýdiňiz. Türkiýede bir ýagdan çykmajak bir wakany bolsa paýlaşyp bilersiňizmi? Ýa, Türkiýede men näçe 3-nji ýylymda ýok, 2-nji ýylymda okap görken bir elektrony poçta bilen neme geldi, hat geldi. Neme? Zat diýdi, dokument tapşyryň diýdiler. Bir semesterliğine Amerikada okap gelmek isleýän bolsaňyz diýip. Dokument tapşyrdym, meni taýladylar, hemme kişinem taýlanokdy. Taýlandym. Ondan soň geldik berdi bir semester okap şeýdin ýalak mümkinçilikden peýdalandyk. Gatgoý. Soň şonu bir semesterden gelemde bäriniň ýagdaýlaryny, okuw ýagdaýlaryny gördüm, öwrendim. Ondan soň şu Türkiýe ýyldym aýdymdan soň bärik gelmäň bärde okumana dowam etmäň ýollaryny gözläp başladym. Ol ýanky mümkinçilik diýäňiz nireden geldi? Üniversiteden tarapyndan ýa Amerika tarapyndan? Ýok, üniversitet tarapyndan geldi. Üniversiteden student exchange okuwçy alış programmalary bar. Şolar bilen şertnama baglaşylan üniversitet okuwçy uratýar, ol üniversitetlerden hem ýerine okuwçy gelýär. Düşündim. Bärik, Türkiýe. Amerikada şu wagtlar näçe wagt okudyňyz? Şu wagt Amerikada bir semester okudum. Şertnama laýyklykdan soň ýydyma Türkiýe gaýtdym okuwyň tormak üçin. Soň okuwyňyzy tornasaňyz Amerikaga geldiňiz. Ha. Gatgoý. Statistikany bärde okap tordyňyz, tam dowam edýäňiz. Ha. Statistika näme diýip sorasam size? Statistika näme? Statistika maglumatlar bilimi.
Eline geçen maglumatdan sen has giňiş, has amakly, oňodrak, giňişrak bir informasiýa, netije barýan. Şo netije bilen hem kağıdatlary öndürüp ötürýän, kağıdatlaryň ýalňyşlygyny azaltýan, tahminanly etýän. Birazjyk soňky bir gün soňky bolup geçecek zatlar birazjyk tahmin edip bilýär-de, tahmin. Şu taýdaky ähtimallykları, tahminanlygy ýüze çykarýan-da. Doğru. Statistikaň uğurları barmy? Näçe uğura bölünýär? Öz bilýänleriniňi aýdyp berip bilersiňizmi? Hawa statistika da kän uğurwa. Statistikada ähtimallyk tarapdan uğur gitýär. Bayesian statistics diýerler. Bias teoriýasyna baglylykda gitýär. Beýlekdem frequentist statistika diýerler. Frequentist hem data şu wagtky data göre kän ähtimallyk belli bir ýere çenli bar. Ondan oň içinde kategorik, descriptive, ehille uğurlar bar da. Bir uğur bar, meselem sana maglumatlar gelýär, maglumatlary ölçüp geçirilýär-de edil şu wagt geljege tarap bilgi beren wagtda şu wagtky bilim berýän, şu maglumat hakynda informasiýa berýän. Aýdaýyn bir mektebe barýaňyz, mektepde size okuşlar hakynda, okuşlaryň ýaşlary, bahalary, olaň her temada bahalary, ýaşlary, şunýala maglumatlaryny berenlerine sen näme etdiňde tapýan okuşa aýtýan ene dilindeki alyan bakasy şunça ýokary bolsa matematikada da şunça ýokary bolýar, şunýalyk netijelere baryp betýär. Başga bir uğur boýunça görüňek bolsak, onda eksperimentler, ilmi barlaýyşlar işin içine girýär. Bularda meselem klinikalarda, laboratoriýalarda derman tapýarlar. Şo dermanlary öňkü dermana göre has peýdalamy, ýa täsiri ýokmy, ýa peýdasızmy, ýa ziýanlymy? Şonýalak ilmi barlaýyşlaryna ulanylýan görnüşler we statistika. Kategori. Ni statistika bize näme üçin gerekli? Dol açyp aýdyp berip bilersiňizmi? Statistika bize gaty gerekli. Sebäbi günümüzdäki ulanylýan enjamlar, tehnologiýalar emmesi bir maglumatlary belli bir ýerde saklaýarlar. Maglumaty emele getirmek inni has aňsatlaşdy. Has kän maglumat diýmek, has kän güýç diýmek ýöne şo güýjü zennäde ulanmagyny bilmek üçin statistika bilmeli. Meselem käbir iş edaralaryna maglumatlary bar. Ýöne şo maglumatlary derňejek adamlar bolmanlygy üçin olar kän galkynyş ýagdaýyna galkynyp bilenoklar ýokary galy bilenoklar. Egerde şolar şo maglumatlaryny işläp bejerilseler, firmaň niresinde kemçilik bar, niresinde nämeler etseler gowy boljak eken şolary anyklap bolýar. Meselem aýdaýyn işe giç gelýän adam beýliklerine münsin soýýar. Biram işe wagtyna gelseň hem işe öwrenşänçäň 10 minut, 15 minut wagt gerek bolýar. Şo ýagdaýda ilmi iş geçirjek bolsaň, şo taýda bir firmaň öňçülügini artdyrmak üçin adamlar nädip wagtyna getirmeli. Ýa-da zatlary agtaryp, maglumatlar bilen ortağa çykaryp bolýar-da. Düşündüm. Ni şu statistika uğruny gutaran okuwçylar nerelerde iş mümkinçilikleri tapyp bilýärler? Köp ýerlerde esasanam bank edaralaryna, finansawy edaralarda, şu pul bilen işleşýän edaralarda, ondan okuw
ilmi edaralarda, ondan soň başga da medisinada, laboratoriýalarda, başga ýene nerelerde. Köp başga yerlerde de işläp bolýar-da. Ýadyňyzdan çykmajak gowy bir şadýanly bir wakaňyz barmy öldürmüşiňiz? Bolan olsa bir paýlaşyp bilersiňizmi? Hawa, men geçen ýyl Türkmenistana gitdim, agdaşlarda oturduk golan. O agdaşary saçyň owaşyndan bir soraýar, ýaşa bolan. Dost, nerede okaýan diýse, menem ben töweleme gepleşýärler diýip Amerikada okaýan idim. Ondan dowam etdi. Amerika, ol Siriýanyň haýsy şäherinde bolýar diýip sorady. Ondan menem ýylgyrdym. Oýun etýändir laýdat diýip. Ýadyňyzdan çykmaýan bir waka boldy. Siz gelecekde nämeleri planlaýaňyz, nähili proýektler işlemek isleýäňiz? Men gelecekde esasanam statistikaň biologik tarapdan medisina maglumatlary işläp derlemek şakasyna men özümi ösürmek isleýän. Şonda ol açyp berip bilersiňizmi? Medisinada näme etmek isleýäňiz? Medisin- Onun peýdasy näme? Hawa, medisinada bir şahasy kliniki işler, eksperimentlerde. Bir aýdaýyn Irak keseline derman ýasaýarlar aýdaýyn. Ya şonu aňsatlaşdyrjak derman. Şolary ütköşük ýollar bilen eksperiment etdiler, deňeýärler. Şolardaky netijeler bilen ozalky netijeleri deňeşdirmek hakynda uly işler alyp barýar. Meselem şol bolup biler. Ýa hastahanada hastalara berilýän beceriş uğurlary boýunça we olaň bejerilişe jogap berişleri, oňatlaşşylary ýa-da has erwetleşýän şoňa görä işler alyp barmany planlaýar. Şu wagt edýän işleriňiz arada bir aýdyp berip bilersiňizmi? Nämeler edýäňiz, haýsy işleri alyp barýaňyz şu wagtlar? Şu wagt men statistikada bir model emele getirdim. Tapan formulam has ansadrak ve has çalt hemem adrak az yanlışlık berjek has tahminrak netije berjek formulamysyny işleýän. Sebäbi mudamaki ulanýan formula we normal ýaýlym formulasy diýilýän zat we ol köp halatlarda käni işe ýarap bilenok. Men edýänim birazjyk şu taýda has aňsadrak bolýarlak uğruna işleýän. Doğru. Amerika'da okan döwrüňizde Amerika'daky ılım bilim sistemasyny iň ütköşük gören zadyňyz näme boldy? Ýa Amerika'da ütköşük zatlar. Nämeler ütköşük diýsen, bäriň bilim sistemasy birazjyk ütköşük. Men şu wagt üniversitede okuşlary okutýan, oly. Men käwat görýän ta 4-5 klassdaky öwredilýän temalardaky kynçylyklary eger öwrenmedik bolsalar, şu wagt üniversitetdeki ýagdaýlaryna kömekli täsir edip bilen ekenler. Şoňalak bir-birlerine bagly şekilde. Üniversitetde öňümüzdäki semesterde sapag aljak bolsaň, öňünden adyň ýazdyryp goýan, adyň ýazylandan soň derejik bilýän o sapakda haýsy materiallar gerek, haýsy kitap bulanylýar, haýsy professor berýär. Şoňa görä o professorlaryň öňünden gepleşip bilýän. Ondan soň emmedat şoňa görä anyk da öňünden emmedat gurnalan belli. Şo iň halan zatlarynyň biri. Hawa, damada gidip professorlaryň gepleşip gerek, o da kömek alyp bilýän. Atoy.
güründeşligi kabul edeniň üçin köp minnetdarlyk bildirmek isleýän. Köp sag bolun. Ýene de indiki ýyllarda şu proýektlaryňyz dowam edip diýen soňra ýene nesip bolsa görüşürüz. Sag bolun. Sag bol.